Şul oglan indi aga aga pälwan. Garşydan Döwran kärizli. Göreýliň, kim güýçli diýşip alyp baryp çaý içip otursyn. Başlady göreş. Ine, bir-biriniň aýagyndan tutanak, ýa tarap çalynanak. Ýykýaň, çaýyňy içýäň, goňşuňa tarap öňe süýşýäň. Ýykylýaň, sowujak suw içip ahmyr edip oturýaň. Adamlar Gökdepeden Aga pälwan tanyş edendir. Amangeldi pälwanyň agasy. Gaty ussat toýlara gelip Balkana göreş görkezip.